men yalnız düşünülmekden korkyançyndan bir direkli zat yalnız düşünseňiz bilýärmi, men sizden bir da gizleýän bolsam ya aýtmaýan bolsam bir zat. Durmuşyma birini allym diýdim, aýtdym. Durmuşymda çyndan biri bar. Gorkotmeli ýerine, gorkotmeli ýerine gorkotmeli diýdim, men durmuşyma gorkotdesym gelýän zat gorkotjak, ara çak goýjak diýip. Şoň üçinem inni gaýrat edim, bolgysyz neme etmäň. Senin bu kulmallalar, o bu kulyan beter edýärler. Hamala ne bir bittirnýän okla benim özüňem bu kulun ana beter bolýar. Ýani ýok gelinjegi zat diýip. On ýalak zat ýok, prosto käbir adam belli bir wagtdan soň düşesi, öň düşýärdi diýersiňiz. Indi düşesi gelen nokta şoň. Düşesi gelmän biler bir adam. Şoň çyp şunalam. Gözüňiz gowy görüp başlaýar. Ha, sam şoň ýaly gowy bolýar.